göttüşüp söýgüme hedefine ul derejelere yeteni Allah o denegen. Öz tecrübenden bana da ağırlık aytoo. Aycan, buruqlayan malaymatan. Düğün ködürün yan muqcan tab, iyinden eňsiň amaňa yarady. Hali yor, men sana öz tecrübemden alas öwredeýin. İlkinji bellemel zat gorkmaly. Owadan ýyllardan atla gorkmaly. Ejeň bilen gurlaşýan ýaly arkaň gurlaşýarmeli. Onda naýmaňa, owadan näl bir gyýdyranyňdan, ulmasan owadan gyýdyranyň aňsat. Owadan gyýdylar tidirler. Tedavi her öňetine owadan gyýdylar tidaýdanok. Olam özüne tidaýdylar nagaraşýar. Onda naýda aýjan. Owadan näl gyýdylardan iň owy kaçmalylar. Wah, ýöne koý warsak bolsa, men gyýdylar bilen dünýäň ýok gurulmameden. Ýöne ýwakynda gurulşmaly bolsa, onda durunja ýerimde. Oňuramok. Men ýörelgem bilen duşsaň, şo gydy islän wagtyň oňşan bilersiň, duýulma da geçe bilersiň. Men ýörelgem ýyllarym çaltlygynda maksadyňa ýetmek. Oň üçin de aýjan, diýmel sözler ýa tutmaly. Han onu başla planyňa. Men diýdim oýuňda fagat onkede bar ýa. O gyýdym karşymda sülmüräpdi. Men oňa salam gönderdüm. Onuň näme diýen? Ýok da aýjan. Sen oňa salam gönderdym ok. Sen oňa sadece gelip baş atýan. Hani gel? Ýok daý, bu gelsiň bolany. Ýegille birat. İçiňde galyp bar ýa. Hani? Wah, oňurama. Ýegil birat, dogan. Baş atdyme da onu. Egilip salam bermeli doktor da. Ondan ýöne salam gönderdýän oňa dämi? Onyň ýöntem bolýar daýjan. Hani egen, diýmel sözler ýa tutmak geçerli. Wagt gatal hok. Atagelli? Salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Yerkar? Hem de näme şeýden sabah okuma. Derre oýgura. Atda. Yumurqaýal çağa bilen tirkeşmeň ama. İyi kaka. Atda daýym maňa matematikden üýşini okunuklaşdy. Onda senne akıllar olmağa da mümkinçilik bar. Gepin köpeltme dogra gördüm. Gaýwaga. Akıllarlagam käbir ikilikçi bolup durar. Einstein mekdepde kilikçi bolupdyr. Öýüşiňe öýüň işle. Özüň. Men sen bilen mehim gurrunum bar. Gaýwaga. Başlaň. Men senemiň ýanyna barmaly. Öýdem ýokman barmaly. Hatta oğlu bolsaň men ulagym bilen gidiber. Ýöňümizde din şunu. Näme aladamma? Aladam ýok men. Gatsowy. Eger ýagdaýym bolsa ikimiz din şullaryny gabatlap, men önüme sonawama. Bäherde näde? Bir zat tapmaly men. Hawa tapmaly zat bar. Galanly ýolla bar ýa kurmaryň. Bolýar. Bar ýolundan galma. Bolýar. Ödül geldi mi? Doğancığım geldi Ödül mi? nerede? Kim araştı mı? Ay oğlum, ay huy. Vay
salam. Başla verdim bakalım. Gödül. Özüm gürledi. Uy boğlunu. Mine fingurlarına karışıp atıyorum. İyiler sana dımma deysiler. Mine inanmam. Ay yok, men juda bir dımmada değerlerim. İnha görürsün entek. Gürledi onu. Sana aytmalı urunglömme başla vereyim bunu. Başlık bilen gürleşen yallı olan bolsup. Gödel. Gödelcan. Onda ne gödel? Şeyle gödel. Gödelcan. Aysa mı nanmarsın? Men seni 3 ay mı odol yollan ayırlar bilen geçip barayakan gördüm. Ondan sen haberin yoktuğunu bilyen. Yani sondan son Allah asmanını yitip bilen yani. Sen gözlerine gözden düşende edil dünyanın perdesi yırlan yalı oldu. Dünyanın perdesini anırsında sen cadil özün var eken. Dünya demek güzelliğine eken adıl. Sen beyhuş edici gözlüğün, sen mehir cemalın beni bütünley başa dönürdü. Dünkü sergideki doğuşluk bolsa, meni tüys mecnun etti. Men tüygün kudretini hut düğümü getirdim. Men sataşan verdim, senem ayttım. Olmağa amoruluk kömek etti. Meni yine sen güzel didarın bilen usurdu. Men seni görenimden aklım yitirdim. On şo yetişi. Tapağanam olsam yitiren aklım tap bilemok. Kellem dedin sen. Dine sen. Başka tarafı gidip durma. En iyiden tapaydım. Derkar, sen mi yerden hem işletmiyorsun? Gödel. Daim seni görenden meri ne edip ne olacağını bilen o. Kakasını da gödelliye. Bana olsa gödelliye ne günde bir kız gerek. Ay karakollu seni. Sen alçağa biğen mor. Daşarda oynar. Bari demek buca çıkaryan dahi. Var git. Vah, diğer kar yegen dilini oykısa olmuyor mi? Ey Huday, günü düğün kuruluşu oturuyan adamlar niye mi hakkında kuruluşu yakaylar ha? Atta dahi. Üyümüde bir giden başlık gelip duruyor. Kim olur? Benim olur tanağım yok. Olur sana gelsin niye? Olur senden bir mühimmat soracaklarmış. O ne hemen maslahatı? Görün ok mu men gödel bilen kuruluşup durmak? Bar olara ait daim işli değil. Men üçün onları karıştırma atta. Koy karışsınlar. Gödel, bağışla. Men atta daimi yeni bir saattan bilbil yacıqıp getirer. Gödel koyup gitmek bir hil hov. Üydüm yıkmanlar koyup duşukta olmak bir hille mi? Yok. Men gödelin yanından gidecek kal. Atta dahi.
Meninle sen ýalňyşmarsың. Sen häzir hukman meň bilen etmeli. Helki kakam gelmek eden urumda birazcık kemçilik ba. Şeýdip düşüp güljedi baýdaýmala. Ýür. Gödel, sen meni bağışla. Men häzir gelerim. Garaş. Hukman gelerim. Bugün ayna diýerler. Şu sen tanjydan gaýdym gözümden çondan soň. Göwnümiň aynasy ully. Diňe sen bilýän sırdaş. Şol gözümden akan ýaşlar döwlen göwnümiň jäjeklerdi. Sen maňa darykma diýän. Men ýüregim darka ýarlyp barýar. Men garaçylmaýdýan. Ejilejek bolmak sana gelişýän näliratda. Hany bir ýylgyr. Hemme zat düdü. İsleseň, isleýän. Sırdaşançynyňmy? Şu peridady ýene bir jegede görsem, ölsem armanym ýok. Gözüňi aç. Sen näme gurlaňok? Aýda burada. Şu Türkmenim anha vursun. Ne giderin, hükman ederin hep yörüne. Gönlümden eleyin dost. Men sedim oyunu ne edip barçağım bilem oğa. Ne yıl varıp, ne edip bulan vakani aytçağım bilem oğa. Eceğin pahirın yüreğini paralacaktı. Ödünme geliyedi. Ayağım düşülün yal olayan. Men giderim. Hükman giderim ediydi dost. Aydışın yali. Eceğin edi. Şigilen edi. Hakiki o sar var. Sözüm sözdür. Gitmeli men. Hükman gitmeli. Kıyınan bolsa gitmeli. Ağram bolsa gitmeli. Ah, dostum. Bir mahal gelen açal.
bu şey. Ama öyle ya da giyeceğim. Benim bir giyeceğim ya. Gözünü de diyen ki istemiyor. Fatavı bile yok diyor. Dün kışına problem diyor da. Yüz sallattı mı diyor da şey. Yok bile yok diyor da. Sen niye kimim onu da dedim mi ya? Men dileyip bir tanıyam kimse men dileyip diyor. O ne men tanıyam diyor. Hakum. Koyun başlarına. Hakum. Dogoncuğum geplesene. Gep bakırı. Geplayda. Yadır kömek gelir. Bu ne ya bu durut? Atallalar bir yere ne edip düştük ha? Bu ne hemen alamatı ka? Saan oğul. Saayımızı içemezsen bir şey kuku odun uğurma çıkmalı. Olya. Bizim bilen havarlasın ho. Bir kese çay verir mi ya Suli? Şeyiniz çay olsun. Gelin. Üye verin. Dahi nereden geliyorsunuz ay? Bu horcundakılar ne amay dahi? Bu tüpön atılıyor amay? Tüpüğünü ellemek olmaz. Sen adın ne mi? Ben adım Kayıp. Haydi öyleme. Seret, Ahmet'e her türlü vereyim. Ver. Metenin bir sarp Kur'an'ı. İneyim, ben bir kere çay içecek. Sen birinin geleni gördüğün, sütürlüğünü çalgının bolya mı? Haydi öyleme. Yıkacağım canım ne ya? Yıkacağım. Yıkacağım.
Sen kıynanma. Bir taş yere yol tutma var ya. Onun da önümüzde hıpman bitsen uyumuzda kaçar. Sonra ben sana bir taş şu derek ikiye getip verir. Oluyor mu? Kıynanma. Hatta yan kattılar bizim evimizde bir zat gömdüler mi? Oğlum. Kaydıp şu soğalını. Bana da. Enene de bereyim oğlum. Oluyor mu? Men sana görüm berjek bolýan wakam 30-njy ýyllarda boldy. Men o wagtlar 5-6 ýaşymdaky oglan çykdym. Kakam bilen ejemi siz basmaçlara kömek edeýäňiz diýip gyzlar atyp gidipdirler. Men o mahal atamlardadym. Şeýdem men atamyň eline galdym. Bir gün atamlara 3 tane atlı geldi. 3 tane atlı diýdiňiz mi? Olar. Men gören atlylardan bolaýmaz. Yok. O sen gören atlyň däl. O wagt sen ende dünýäde inmen. Olar talla getirdiler gerek. Ataňyzdan ursat alyp, ol 3 atly gara öýde şu tıllalary gömdüler gerek. Dogry gerek. Dogry. Sen atamyň öýüne tylla gömendiklerini nerden bilýän? Diňe tylla gömendiklerini näl? Olaň saňa tüýdük berendiklerini bilýän. Şu 3 atlyny dağın eteginde serhetçilen atandıklarından bilýän. Sen ataň şu tyllalyň üstüne oturup garyplyk dölüp gidenden bilýän. Men hemmesini edil kinoda akyal gördüm. Bu zatlar bilýän bolsaň, onda sen tyllalaryň nerede diýen bilýänsiň? Onam bilýän. Gaý baga. Men size bir geň zat aýdaýynmy? Geň zat aýdaýyn diýmeň näme? Aýdýan ähli zatyň men üçin geň. Sen näme ajadyň elde aýdy beratyrly? Bu baýlyň üstünden barjakdyňmy ýüregim sadýar. Öýden şu tapyljak baýlyklardan maňa da ülüşraga diýetýär. Ýöne öýdüme ýetýän zatyň nämedigini anyk bilemok. Men size öňünden aýdaýyn. Näil baýlyk ödürlende de maňa gerekler. Möhümmi bitirip bilsem maňa uly serpay şo gaýbaga. Menem sana ýüregim aşaýyn tapagan. Halwa başlyk diýerler. Hemme da ýa ýeten adamdyr öýdýärler. Bizim kâbir işi başarmayan ýagdaýmy bolýar. Ine şäher merkezinde ýetimler öýü bar. Olaya berilen kömekçi da az. Her gerek baramda sağacık bir öňden çykanlaryna bodulýan. Ine bir günüm şo gömelen tylla ýadyma düşdi. Eger sen tıllalary tapsaň,
şolary hökümetiň düzgün tasyna pula urup, bir de tapanmy düşün berilmeli götermine, yetim çağlara geyim gezim, televizor ýaly gerek saatlaryny alyp bermegiň arzuwyn näme? Gayba, men size yine bir sırmayı dadım gelýär. Men bir gowy ýigit bilen bileje gulluk etdim. Öden bäherdenli. Ol harby gulluk torup öýe gaýdyp gelýärkäk, ýolda gelýän ulagymyz agdarylyp ýok boldy. Ikimiz dogan okuşupdyk. Kaku men düýüşime juda köp girýär. Ödem adamlara süýt paýla dip azar berýär. Belki oň ruhy senden nämedir bir zata tamakindir. Belki senden nämedir bolsa bir zatlara garaşandyr. Nähip bolsa erkek kakaglyň öňüni tapar. Şonda oň senden näme etleýändigi belli bolar. Gel laga. Gel laga. Ayo. Siz näme ölen kişiň adyny tutup ýygyryp dursuňuz? Bu näme etdiňiz boldy? Gel lagalan öýleri diýdiler aşgowla. Adigeller näme? Kakowlaň öýdämişi. Ölen kişileň atlaryny tutup ýygyrýaňyz boli. O dünýäden näme gelen näsiňiz bäherne? Allah. Şoýla. Ben size şunu gidi getirdim jigi. Sen doğanın kakao bilen bile gulluk edipdir. Ýagdaýyny soramaga geldi. Var ya nece? Üç-dört ýyl mundan öňem bu hojalyk obamyzda iň gurply hojalyklaryň birindi. Wah gözden mollamy, dillen mollamy. Agay Sultan goňşy gatmyr daýal eken. Haçanny körpüze ogly kakawjanyň tawadyny demir gapyrjaga salyp getirellerini görenni boli. Pahirdiň arkany aýtdy. Şondan märem ýany ýerden galyr bilen ok. Atagelli. Seni ejim çağırýar. Atagelli. Sen bugün atyldan janynda bak. Ağam, çay içkidim de. Jigim, çay ýertir çay.
Ece salamu aleyküm. Men oğlun Ategelli. Yakınrağıma yelliyeceğim. Aytol taneci. Men attı. Ategelli men. Kaka ulen tedeken hat yatıptık. Atametcan dedi. Kalkacak doğanam dedi. Kaka ecemcan nip sidi katığa görürdü. Sidi dilinden sürmezdi. Kalkacağım. Mudan çıkacak. Bunun zaman ben onun elinden kalmadı. Bırak bulaymadın diye. Gözden dillim ottan çıktı bu arada. Onun gözümden uçtu da. Kuharlan böyle düşer diyenlerim onu anam. Karışmadık. Bardat birden boldy. Ben Aytol tanecem ölüne qaytdım. Men balama neyem boldy? Men balacığıma neyem boldy? O beni taşlattı gidiverdiler. Beni nenene gideyine ya. Aysultan, nenene gideyim canım. Gitmesene kuşuş Aysultan. Bunlar uzak yolcuk gittiler. İntik çaydı on verem. İçe ağlamasana. İçe can ağlamasana. Men ağlaman, kim ağladı? Vakti ulumum görünü görük olaydı da. Kalkoz işliye görgülçüğüm. Ecesinin hem içerisine daşarsına seyredip oturun yıkıcıydı olaydı. Yoğsam halaşıp döyüşüp durmuş kurmalı vakti da akıllıyım. Akşam namazımdan giyeceği almayın men. Sağ oturun. Allah kuvvet versin Ay Sultan. Ya Allah. Seyredim. Şeyle ödüldü başka nerede gördüm? Tidemen dünyanın ehli ödüllüklerini ilk görüp, şonu bu uçlayıcılar olmadı. Ya deseden men baktım aşık bulup sayılayağım. Uşak azlar.
Ataylı, çayımız var. Üye girip bir kefeci içeyim. Bu sen ekenin ha. Men dengelerine tän garaşdym. Vah, men uçup geljek ha. Sorasam adyňy aýtmadyň da şonu. Men sebäpli sen tatmat gara bolupdym. Goý bolayım. Men sen üçin dünýäň aňyr çetinim. Çay soğudy. Aýtsana. Sen biziň ýerlere nädip bardyň? Şoňa hiç aklym çatanok. Feýüde ganat bar ahry. Uçup bardym. Yok. Onunla sen şonça mendil nädip geçtin? Feýüde menzil müşkülligi bar meni. Sen ýanyňa men ýüregim bardy. Tegelli, rayonun hukuk koruyucularını çağırdım ben. Gördün mü lan? Eğer şu diyen kumları tapsan, ona hükman şu ormadan şayet gerek. Adamlar. Tırnağı sıyırdı. Şu yeri. Atlacan, şu yeri. Hakit şu yeri. Atamın karayının oturan yeri. Berekillah. Kutlayan yaşı. Sağ olun. Kutlayan. Ana, kalan sen işin. Oğulları kazıbal verdiler.
Ayva, senin bilen gurrunum var. Aydı ver. Şete çekilen. Men yollu näme tapsam şol sedenki. Men hiç da tantamacılığım yok dipdim. Yani ýagdaýlar men guman edişimden başgaçarak boldy. Men sözümde durup biljek gel başla. Ayıbı yok. Sözümden dönü deyip siz menden ayıplaşma. Özüňizi gözüňiz bilen gördüm. Öýde iki erkek kişem kalmadı. O hocalyga kömek golluw gerek. Doğru aýdýaň. Doğa bir şey diýäň. Siz bana doğru düşünseniz bolýar. Bu ýerde düşünüp düşünmeden hiç zat yok. Ähli zady kanuny satynda resmileşdirer. Özüm häzir. O nähili häzir? Aywaga häzir bolmaz. Olar, bolmandan. Men hakamda Salah Salman hiç de edip biljek gel. Ondan toýjaga da etmeli orada. Men tek bagtulumy bir aýçylygyna alam. Toy üçin bir kay gerek bor. Nämen gurulny diýäň sen? Toyum. Durlu. Sen men näme üçin çete çykardyň? Bagtul hakda etmek üçinmi ýa şu tapan tyllardan öz paýyň almak üçinmi? Ýaşuly, men tyllany başyma ýapaýynmy? Bana tylla da gerek gel, soň paýda gerek gel. Men öz tyllamy tapdym gaýba. Sene, men guguldan turdum. Berekella. Sen halal Türkmen ýigidi. Yigitlerin içinden sensin menin geregim. Kıyık kalbimda dinlesen sensiz olmaz yüreğim. Yigitlerin içinden sensin menin geregim. Kıyık kalbimda dinlesen sensiz olmaz yüreğim. Oğudun kaçıramak gıyla. Ana hormatly mehmanlar, gelin, geçin. Hoş geldiniz. Geçiverin. Ejecan, dünje durdun sen nur. Hiç adın gaýryp etmem. Men mardyr. Men senin depäme täze han ýurtan edenje. Koyu kızı, beni kaçırırsın. Sen beýgenesin. Sen gelinden senden näme üçin görelanan okdy? Sen näme üçin gelindiňe maňa meňden diýen okdyjy? Mehmet, mehman ölle. Kızım, men gelinlerimden müňde bir radydyrin. Men gelinlerim tölüme Allah näme. Araşık durur, yor karşılalı. Söyle mi? Mehman el. Bolya barlılar, mihmanlarla bolýar. Sevgimizin uğruna domaklıklar yeresin. Sad adam deyip söydün, yigitlerin seresin. Sevgimizin uğruna domaklıklar yeresin. Şad gününe koşulup, yaş kalbini coşurup, yeller bolup seybatam senin kara kaşların. Şad gününe koşulup, yaş kalbini coşurup, yeller bolup seybatam senin kara kaşların. Akşam tattan soň ayaklar asılaya. Mesnuni Gittim, gelýär idi. Sındırat verme oyunu var. Gecinde aynı o. gidip o da yetir.
aytmagdan. Ettiğe gelince. Ey Hudaycan. Baktın olup ağlı gözleri seyredip doyur yallel. Yüzünü yarımca yapaydı. Ay oğlum, üye girey. Gepin alay mı? Firdevsan. Aho Firdevsan. Hanım bana bir seyret. Men baktım yüzüme çıkıp mı? Sen ne yılgırıyan? Men bir yılgırışına kalamı? Men sana näme diyeyim? Sırdaş olacak olsan yüreğini ayt. Menden sır saklacak olsan senden sırdaş olmadı. Zırlanın ömür deyip eşittin mi? Eşittim. Öyleyince deyip eşittin mi? Eşittim. Haka aşıklar 7 yıldan son maksat muratlarına yetiyorlar deyip okapmadım. Mustafa gön Mustafa diyende bolan akmay. Destanlarda deyilen 7 yıl aşıkta en sonku mendil. 7 yıl aşık beren bolsa şu Allah Taala'nın seni edilgediği. Allah Taala dine edilen goğurun adamlarına aşk etiliyor diyecek kolyan mı? Biz yaxşı adam, yaman adam deyip adam ömrünün hiline baka ketmeye uğranıptır. Men bolsama yaxşı adam diýmäge derep aşığa düşen adam. Yaman adam diýmäge derep aşktan mahrum bolan diýip adamlar iki topora bölürdüm. Aşığa düşme ukuyubi yaxşılık etmäge ukuyuplu adam diýmek. Aşktan mahrum bolmak bolsa yaxşılıgy, hayrı adam dannynyň ukuyupsuzlygyny görkezýär. Ay näetdiň aýtyrdaşsan? Gutorsana tüköz dubanyny. Maňa garaşyp durlar ho. Men sen ýaňa bir minutluk begenjim paýlaşmaga geldim. Senem maňa pelsep okuyan. Maňa garaşýarlar. Men gittim. Maňa ýene duşşoňy anamyň bardy. Näme bir ýere gitmek ýalyň barmy? Men sen içine girjek. Tam fikirlemeden atırdaş. Sen men sırdaşym ahyry. Ya sen başa berme. Men sen aşky meniň. O ne aýylyşky meniň? Görýärmi? Düşünen ok. Men sana boş gurrunlar etmedim. Düşündürjek boldum. Men sen bilen hoşlaşyp dur. Sen bu zatlar perwaýa da däl. Yok sırdaşsan. Sen hiç erik gitme. Menin tek sen bilen etçip gurrunum kan. Men seni bagtyma bir görkeýän ahyry. Sen bizi duşurdun. Enni kimedin bilece döwran sürüşümden gördi. Sen maňa garaşjakdyň we söz ber. Var. Adamlar garaşdyrma.
Heyvani. Näme diýdim? Ýaňy näme diýdim? Menmi? Kulağın estilenir. Attacan. Gaýtalay daýan sözüňi. Gaýtalay. Ay, qaytala dip ödülüp dursaň, sağa yok dip bolmaz. Ýöne näme qaytalamalygym aýt? Kakam ejeme hemişe şey diýip ýüzlenerdi. Menim şo wagt maňa da bir mahal şey diýip ýüzlenerlermi diýip arzu ederdim. Ýer onsoň kakan näme diýädejeni? Kakammy? Kakam Keywan niýädi? Onsoň sen şey diýip ödülenip haýyş diýänmi? At oynatmasan oğlum. Yapyan Keywan niýdiňe? Men bagtym jannydim. Ýöne Keywanny diýip ýalbaryp dursaň, onu maýdaýmaly bolar. Men ýanymda hiç bir galyň müşgüli bolmaz. Şeýle masal. Bagtym. Men sana tanhantyrmaçatym gelýär. Gorkulmasan oğlum. Korkma. Korkur ýalbat ýok. Ýöne men seni oň bilen tanıştyrsam, Towa. Kim bilen tanıştyrjak bolýan meni? Yok, meni hiç kim bilen tanıştyrma. dinle Bagtym. Sen onu bir gezek görersiň. Aýtmagyna görä menem onu iň soňky gezek görýän. Häzirem ol ikimizin gurulumyzyň näme ötüri? Şo togda kimiden başga da adam mami? Bar, Bagtymjan, bar. Men seni häzir şol adam bilen tanıştyrjak. Yok. Sen aklımdan adaşıpsın. Ey Hudaý. Bagtym ýatdy. Sen samra oturan zatlaň näme atda? Ay, işim aýtdy. Sırdaş. Aha, sırdaş. Seslensene. Göre öz tap beren peridadyna minni maňa ananmajak bolýar. Bagtym, men garaçynym. Aýna goloy gel, men seni sırdaşym bilen uşuraýyn. Sırdaş, görnöw görnjek bolsaň, Bagtymyň ýanyna meni masgar etmesene. Attacan, gerek gel. Eşdiýänmi? Sen oňla maskara bolan aga. Men taňa onu görkezdiýemok. Men onu göresimem gelenok. Sırdaşyňam şonu bilýändir. Olam eşdip dura. Dogrymy? Ýür. Geç, bir käse çay iç. Senem sırdaş bolmaz. Men sana çay demlep geleyim. Sırdaş.
Kıydım. Eğilip mi? Ne yapmalı? Hatta burada da bolya inesi. Ne yapmalı kıydım? Aynada bir vadiye. Söyle masal. Hani gel. Gel. Otur şu yerde. Sen ondan korkma kıydım. Ol senem şu aynada görüp aşık olupdur ahiri. Aynada bir vaman son. Var uygan. O bizim ehli gurrunu dinlep oturmka. Uy, Kıydım. Dinlese yad adam dinleyen o. Olattan üyedimiz. o ne hili özümüş. Doktora varlat göreyli. Doğanları barlattılar. Niye mi deyiptirler? Atta sağ. Yani sizin sağlığınıza inanmaz yok deyiptirler. Barlatsağım işçi cevabı şeylerek bulur. Yani kakata öğlenen son bıdatlar kalır diye. Rahat tapmasan kalır diye. Işık bulun ne veresini katıp bir düşyedeki. Kaynatan. Yaşlıkta men oğrumda deli divanı olupdu. Aytsamınan martan kıydım. Attan tapağanlığım şu ışığın oyunu diye kaynatan. Ağzınızdan Huday eşsin enesi. Tapağanlığım kalır mı ka? Baktım. Televizörün pultunu nerede koydun ay? Hani gel veri oğlum. Al oğlum. Ya ulan. Kakam eli, kakam eli, kakam. Etecan, şuun 6 yıl men bagtymyň şulay gelip meni bagtlaýdany. Hanol. Näme üçin ol meni işden gelemde karşılamadylar? İce kakam eli. İce kakam eli. Gel otur. Attacan oğlum. Şuun bağ-tuğlum keyfi yoktur. O toyda parmağına takan yüzünü yitiriptir. Öz aytsa aytany, aytmasa da öz aytynsa bilmedik olay. Assalamu alaykum. Aleyküm. Kaka tağırın atıyormun. Eze yağdaylan o mu? Bu da aşkım geli görünce geçe görüyor. Assalamu alaykum Eze. Kaka da o mu aleykum? Ata salam. Ata salam. Salam ala salam. Öyleme. Salamu aleyküm. Hani radyo anasın. Yadır edit yerdarımız bütün dünya karaştılığımız zar etse. Bir daha toy toylamağa geldik. Tamam atıyor musun? Oturun. Salamu alaykum Eze'den. Kaka yağdaylan o mu? Şükür. Erkana Türkmenistan'ın mehman ilatı, hormatly deputatlar, edil mihmanlar, şu fırsatın biçak tolunuzu hem davarılı fırsatını hemmemiz, canımız, tenimiz, kanımız bilen dünyanın şuun. Bir tarihimini halkının isleği bilen
ulu bir işe şunu berza etmeliyim. Mäli bolşal düğün Geňeşde Türkmenistan'ın ähli hizmetkeşleri 97,5%, 1.815.000 adam Türkmenistan'ın garaşlygynyn taraptardygyny bize aýtdylar. Her ýyl 20 oktýabryny, bayramçylyk güni, garaşly Türkmenistanyň gününi elan etmek hem teklif edilýär. Hem ýa-ni halkymyň şu bayram bilen gutlaýan, goý bu bayram şuň hem geljekki aýlar ýyllarda da biziň baky ýararymyz bolsun.